Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamidullah doğanmaz bir sual ettir, bir ayttir. Bir adam vefat edip kabra defin bolandan soň şonuň ruhuna Hudawand Mutaal tarapdan ijaza berilýärmi ki dünýä seyretse? Ya ijaza berilmiýärmi? Hulasa intikal edenden soň dünýäden ölleriň ruhlary dünýä gelip bilýärmi, bilmiýär? Şekilli mazmunda bir sual edip durlar. Bularyň suwalynyň jogaby şol: bir adam dünýäden intikal edenden soň hulasa ruhlaryň dünýä gelmekligi ya gelmezligi bu mesail itiqadiýeden dälki oňa iman etmek farz bolsa, wene mesail fiqhiýe jüz'iýeden hem däl onu çöşmek üçin biduna amal mümkin bolmasa oňa näme zarurat bar? Ölleriň ruhlarynyň dünýä gelmekligi ne Qur'an-ı Kerimden sabit ve ne qaýsy bir hadisi sarihden sabit. Bul gepin özüni Mufti Mahmud Hasan Genguhi rahmetullahi aleyh Fetavai Mahmudiýanyň 3-nji jildiniň 356-njy sayfasynda şöyle diýipdir. Şekilli mesailin barasynda Allama Şami rahmetullahi aleyh aýtýar: وَلَيْسَتْ مِنَ الْمَسَائِلِ الَّتِي يَضُرُّ جَهْلُهَا أَوْ يُسْأَلَ عَنْهَا فِي الْقَبْرِ أَوْ فِي الْمَوْقِفِ فَحِفْظُ اللِّسَانِ عَنِ التَّكَلُّمِ فِيهَا إِلَّا بِخَيْرٍ أَوْلَى وَأَسْلَمُ. Fetavai Şamiye 2-nji jildi 419-njy sayfa. Däl bul ol meselelerden eki zarar etse onu bilmeýişlik. Ya sorulsa şondan kabrda ya mawqifda. Kabrda sorak bolsa ondan ya Allah Subhanahu we Taalanyň alynda durdylanda sorulsa, bes dili saklamaklyk şekilli mesailde tekellüm etmekden meger hayır bilen öwla we salymrakdyr, ýagşyrakdyr. Allama Şami rahmetullahi aleyh aýtýar, bu şekilli mesailleri bilmeýişlik zarar etýänmasa ondan däl. Ya bir rakam mesailden kabrda sorak bolsa, ya Allah Taalanyň alynda kıyamet meýdany mawqifda sorulýan soraklardan bolsa ol däl diýer. Binen ruhlar ölenden soň dünýä gelip bilmeýän mundan kabrda hem sorak bolmaýar eken, meýdany mahşarda mawqifda hem sorak bolmaýar eken. O şekilde Fetavai apki mesail or unka halda gelipdir. Ruhun dünýä gelmekligine akide etmek, ruhlar dünýä gelýär diýip akide etmek galat we bisubutdur. Munyň hiç bir subuty ýok. Apki mesail or unka halyň 2-nji jildiniň 431-nji sayfasynda. Şekilli Fetavai Hindiýede, Fetavai Behrraýykda Hazrat Mevlana İmam Ahlus Sünnet Serpraz Han Safdar rahmetullahi aleyhin Güldeste Tawhid diýen kitabynda gelipdir. Qala ulamauna men qala erwahul meşayih hadiratun ta'lamu yekfuru. Aýtdy bizleriň alymlarymyz Hanafi ulamalar aýtdy. Bir adam aýtsa meşayihlaryň ruhy hazır bolup bilýär diýse, meşayihlaryň ruhy gelýär diýse kafir bolýar diýer. Bul mesele Behrraýykyň 5-nji jildiniň 209-njy sayfasynda, Fetavai Bezzadiýe fi Hamişi Hindiýe 6-njy jilde 326-njy sayfa, Güldeste Tawhidiň 113-nji sayfasynda. Lihaza ölüp kabra defin bolan adamlaryň ruhlarynyň dünýä gelmekligi ya gelmezligi bu mesail itiqadiýeden däl eken oňa iman etmek farz bolsa, ya mesail fiqhiýe jüz'iýeden hem däl eken onu bilmek üçin begaýra amal mümkin bolmasy, muňa hiç bir zarurat ýok eken. Ölleriň ruhlarynyň dünýä gelmekligi Qur'andan hem sabit däl eken, qaýsy bir hadisi sarihden hem sabit däl eken. Şu jehetinden ölen adamlaryň, kabra defin bolan adamlaryň ruhlary Hudawand Mutaal tarapdan dünýä seyretmekligi ijaza berilýär ya berilen ýok. Bu barada kelam etdirmeýär biladir aziz. Bul meseleniň tahriri jogabyny hem bitip guruha neşir ederiz. Assalamu aleykum we rahmatullahi we barakatuh.